Yine de sizin bilen Murat Kurbanov. Men şu öpleşimde sizin bilen Türkmenistan'ın meclisinin tarihi ikbaly boýunça gepleşip geçecek bolýan. Türkmenistan'ın meclisi ya da häzirki günü Türkmenistan'ın Milli Geňeşi bizim hökümetimiň kanun dürüdüji gurmasy ýa-ni bolup durýar. Türkmenistan'da sizin bilişiniz ýaly 3 tane şahwadyr döwletiň ýerine ýetiriji hökümeti, ýa-ni Türkmenistan'ın kanuny dürüdüji hökümeti we Türkmenistan'ın kadyetleriniň ýa-ni hökümeti. Ine şu 3 tane höküm Türkmenistan'da diň aralykda durundur. Ine şuňky güni Türkmenistan'ın kanun dürüji hökümetiň ady Milli Geňeş diýip adlandyrdy. 1 ýanwardan 2020-nji ýyldan başlap Milli Geňeş diýip adlandyrýar. Şol men gepleşim başlamakam men täze gelen habarlardan sizin bilen paylaşjak. Ine Margresi käwagt çyra ötşýär, ýa-ni swet ötşýär, awariýa bolýar. Tehnik problemalar bar. Ondan başga da ýene bir problema bar. Ýerasty şor suwlar galyp, ýa-ni täze bolan gazy turbina stansiýasynyň daşyna suwlar galyp, şonu ýa-ni awtomatik ýagdaýda öçürýär. Ýagdaýyny öçürýär. Ine şonuň üçin häzir Ahmetçalyk giýjeni günni edip, şo ýerdäki ýerasty suwlary, ýa-ni kanalyndan suwlar çekip başga bir ýere akydyp, gaty gyssaly ýagdaýda işler geçirýär. Ýöne men diýişim ýaly zeýkeşler, kanallar, howuzlar arasynmasa Türkmenistanyň problemasy, yer problemasy, yerden çykýan suwlaryň we şorluk problemasy gününden köpel basyp gider. Ol zerul wagtda ýa-ni gyýyska meçherde düzeltmeli problema. Häzir bize hiç hili zerurlugy ýok itlerin köşklerini gurmana ýa-da bir topar ine halk geňeşiniň, milli geňeşiniň ýa-ni täze jaýyny gurmana hiç hili bizde zerurluk ýok. Öňkü halk milli geňeşiniň jaýam entek köne däli. Şonuň üçin tygşytly pullary unutup bilmän şu ukypsy Berdimuhammedow diňe öz gurulşyk biznes üçin haramlyk edýär. Inni Türkmenistanyň hakyky ýagdaýy gününden diňe kynlaşar. O Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Türkmenistan diňe iqtisadiýet, syýasy, sosial kriza getirmedi. Ol mundan başga katastrofa, tebii katastrofalar getirdi we tehnologik katastrofalar getirýär. Ene görürsüňiz, her gün bir zat bolup çykar, sebäbi şol ýa-ni tehnologiýalar hökman suratda finansiýat edip durmaly, ýa-ni pullary berip durmaly we spesialistler, güýç spesialistler ýa-da ýagdaýda şol saklap gelmeli. Yer spesialisti agronomlar bolsun ýa suw hojalyk boýunça spesialistler bolsun, şu Türkmenistanyň tebii baýlygyny we Türkmenistanyň nirde bir mechanizasiýa edip ulansak, ýa-ni topragyna bir zawod, fabrik kursak ýa-da bir ekrançylyk etsek hökman suratda şol logistikany, ýa-ni suwlaryň, zeýkeşleriň, howuzlaryň, ýa-ni suw akydyjy damarlaryny ýa-da arteriýalaryny bir hökman suratda gowy saklamaly, bolmasa katastrofa, tebii katastrofa galyp gider. Ine şu da aýdyp geçjek boldum. Inni bolsa bir dowam edelim. Türkmenistanyň meclisi. Men soňky 30 ýylyň içindäki bolan zatlary aýdaýyn. Onun sowietik perioddaky bolan zatlar gatydaş bolýar. Ol şuňky durmuşynda entek ulgur täsiri ýok. Ine sizin bilişiniz ýaly 1924-nji ýyldan 1991-nji ýylda çeldi Türkmenskaya SSR diýip sowietik Türkmenistan boldy. Ine şo ýerde 90-njy ýyla çeldi Türkmenistanyň parlamenti ýa-da Türkmen Verhovny Sovet Türkmenskaya SSR diýip bir meclis ýaly bir zat bardy. Ine ol ýerde ol hökümet organy, ýa-ni ýerine ýetiriji we barlyş organy bolýardy we şo ýerde 90-njy ýyla çeldi şonuň adyna Prezidium Verhovного Совета diýilýär. Ýa-ni ýokarky gatlygy bardy şoň. Şo ýerde Verhovny Sowetiň prezidiumyna saýlanan ýa-ni ýolbaşçylar bardy. Ine şonu birinji bilen Niýazow boldy 1990-njy ýylda, ýa-ni fevral aýyndan noýabr aýyna çeldi boldy. Ondan soň
91-nji ýylda şuň ady çalşdy. Верховный Совет Türkmenski SSR diýip çalşdy. Ondan soň konstitusiýa ýene bir çalşdy. Gara 95-nji ýyla çeldi Türkmenistanyň ýokarky Soweti diýip hatap edildi. Ine 95-nji ýylda şular Türkmenistanyň ýokarky Soweti mejlis edip ýa-ni hataplandylar. Şol konstitusiýada bellenildi. Indi Türkmenistanyň mejlisine ýa öňkü ýokarky Sowetine diňe öňden gelýän kommunistik partiýanyň çiýenleri alınýardy. Öňe siz bilişiňiz ýaly 90-njy ýyla çeldi Türkmenistanyň kommunistik partiýa ýa-ni hereket edýärdi. Şo kommunistik partiýa ideologiýa tarapyndan ýöne döwleti guruş tarapynyň bir ul güýji bolup durýar, iň ýokarky güýji. Şol indi döwletden ýokary, halkdan ýokary halka we ýa-ni ýerine ýetiriji hökümeden kontrol edýärdi. Ine şol kommunistik partiýa men ýadymda men 91-nji ýylda nimede işleýärdim, ýa-ni bizmeni Türkmen Zapad-Stroy diýip bir edara gurma, şonu işleýärdim. Şonu köp adamlary, öňkü kommunistlary ýa-ni mejbur etdiler täze dem partiýa geçmegine. Olum awtomatik ýagdaýda boldy. Onu düşündürüş şeýle boldy. Adamlar ine biziň prezidentimiz Niýazow başga döwletlere gidenne her kim aýdýar men arkamda Respublikan partiýa bar, men arkamda Demokratik partiýa bar. Inni olum bir ýer gepleşip bolanda ondan soranda bular men arkamda Kommunistik partiýa diýse, ay gowda bir hili gepleşer ýaly adamlar nokta. Ine şoň üçin biz diň adyny çalşýandyrys, ýa-ni pikir etmeň, biz Kommunistik partiýany diňe Demokratik partiýa ederiz, öňkü ýaly işler diýip aýdýardy. Diýmek diňe şoň ýa-ni sahnasyndaky wyryska çalşynyldy we şo öňkü kommunistler öňkü partiýa dowam etdi. Ine şol ýokarky Sowetde, Türkmenistanyň ýokarky Sowetinde, ondan soň mejlise diňe kommunistik partiýanyň çiýenleri ýa-ni gatnaşdy. Ol baglanan ýa-ni aňlardan gelýän adamlar. Ine şoň üçin Niýazow şol ýa-ni kanun bozmak wagtlary gatan tartdy. Sebäbi şu hemme adamlar şu kommunistik partiýanyň adamlary elini aldyrsa o ýerde ýa-ni eýem dresirovka edip gelýän bütün ömrüni adamlar ýolbaşy näme diýse şoňa tarap ýa-ni elini aldyryp zat edip şo näme diýse şol dogry däl, onuň pikirem ýok. Adamlaryň pikirlenip şoň dogry diýäm ýa-ni dogry diýäm pikirlenmän gönü ses berip gelýän gurumy boldy. Soň mejlis döräminden soň 95-nji ýylda ona 125 adam ýa-ni saýlawçylar saýlandy. Ine şo mejlis hem saýlananna ýa-ni öňkü kommunistik partiýanyň adamlary saýlandy. Şol ýa-ni sistema dowam edip gelýär. 2018-de ýyla çeli dowam edip gelýärdi. Soň ýa-ni Türkmenistan prezidenti şu mejlisi hem kontrol etmek üçin täze bir guruma döredli Türkmenistanyň döwletinden 92-nji ýylda ýerine ýetiriji hökümet diýip prezident döredli. Täze bir şah döredli döwlet gurulşyna. Ikinji şah ýa-ni mejlis, üçüncü şah hem ýokarky kady etdi. Ine şol üç şah dörenle Türkmenistanyň prezidenti bütün döwleti basıp almak üçin şu mejlisi bir wada iki ýerde bolup bilmän soň häzirki ýa-ni Berdimuhamedowyň eden konstitusiýon jenaýaty ýaly etmän soň bul şol mejlisiň üstüne bir guruma döretdi. Oňa adyna halk maslahaty diýip. Oňa bir 2500 näçe adam gatnaşdy. Şol adamlar hem ýa-ni kommunistik partiýanyň çiýenleri öňkü. Şoň üçin olary kontrol etmek gatan tartdy. Onda da özü şoň ýolbaşçy boldy. Diýmek, ýerine ýetiriji hökümet, mejlisiň üstünde de ýa-ni prezidentiň üstünde de halk maslahaty diýip bir halkyň adyndan ýa-ni dören bir guruma diýip ýa-ni Allah halky biziň hemme sesleri alyp köp zatlar şu halk maslahatynyň üstünden edip bir kanun zatlaryny mysal üçin özüne 5 gelip geroy adyny gahman ady eýe boldy. Ýene de şu halk maslahatynyň üstünden. Mysal üçin öz ijetine kakadyna ýa-ni geroy ady berdi. Mysal üçin ýa-ni bir topar bir kanun zatlar etdi. Özüne Türkmenbaşy diýip ad berdi onuň üstünden. Ine şuraya bular
Türkmenistan'ın konstitusiyasyna diň gelmeýän cinayet işler edip ondan izinden konstitusiýany söküp yamap yine yankı işe girdirip kanun bolup gelýär. Bu ýagda Türkmenistan'da we başga döwletlerde ýok. Ine şunu başlamaka men Türkmenistan'ın halk maslahaty boýunça aýratyn bir gepleşik ederim. Ýöne häzir gysgaça aýtsam, ol 92-nji ýylda döredilip 2008-nji ýylda ýa-ni Türkmenistanyň täze prezidenti Berdimuhammedow täze konstitusiýasyny goýany ýatyrdy şonu. Onsoň ýene-de 2018-nji ýylda 17-nji ýylda girdi. Ýa şol 2008-den 17-nji ýyla çeldi, ýa-ni periodda halk maslahaty bolmady. Inni gaýdyp geleliň meclise, meclis esasy şonuň borjy we haklaryny hem meclisin. Mesela okap berinde her ýa-ni statýasyny düşündirip berin hem mazmunu. Kanun kabul edilmegi we düşündirilmegi meclisin ıhtiýarlygy, meclisin jurisdiksiýasy diýmek ıhtiýarlygy näme? Kanun kabul edilmegi we düşündirilmegi diýmek, mesela üçin kanun kabul etdimi? Ine şoňa bir ministerlik ýa ýene bir ýeri ýa adalet ministerliği düşünmese şolar bilen işläp düşündirmek şoňa. Ýa-da hökümet edaralaryny düşündirmek. Ýa-da adamlar düşünmese arda ýa meclisde düşündürüş berýär şoňa. Düzedişler girdilmeli. Şeýle hem olaryň ýerine ýetirilişini gözekçilik etmek. Diýmek kanunlaryny edýär, düşündürüş berýär we onu gözekçilik edýär. Gözekçilik edende de ýa kabinet ministriniň üstü bilen, kabinet ministrinde hukuk goýan gurumlar we adalet ministrligi we şonuň üstü bilen bular ýa-ni gözekçilik edýärler. Kim kanun bozýar? Ine ünsem Türkmenistanyň prezidenti Niýazow bir näçe konstitusiýany bozdy. Şular turup şoňa kanun bozmagy ýoldaş prezident siz ýa-ni kanuny girin ýa-da işiniz boşanyň diýip şoňa impeachment bermeli, bir reaksiýa bermeli. O zatlar ýok. Sebäbi bunyň barysy bir kommunistik partiýadan gelen adamlar. Şonuň üçin kommunistik partiýada şeýle bir ýa-ni düzüm bar. Yığınak bolsun, Verhovny Sovet bolsun, prezidium bolsun, siyest bolsun, siyest diýmek ýa toplanyş bolsun. Şol ýokarda näme diýseler aşagdan elini aldyryp bolmak boldy. Başga zat ýok. Ine şonuň üçin käbir meseleler ýa halkdan dinlenýär ýöne ýokarda eýem her wagt öňünden hemme çözgütler berýär da aşagda adamlar bolýar. Onsoň sen arasda halk bolsaň olara garşy hiç nä edilmez. Sebäbi bu zatlar ýokary Sowetde kabul edildi diýip tamam basyş edýärler. Indi kanuny ýerle ýetirişi boýunça ýa kabinet ministri öz ornuny berýär. Kabinet ministri şonu barlaýar da ýerine ýetirýär. Ýöne şu ýerde kabinet ministri eger düzgünler bolsa, ýa meclis hökümet suratda çağırıp şonun soragy berip bilýär ýa-da düzediş berip bilýär ýa-da normal döwletde kabinet ministri atstafka edip bilýär. Ondan başga Türkmenistanyň büdjetini tasdiklamaly we onun ýerine ýetirilişini kontrol etmeli. Ine Türkmenistanyň büdjeti, onun gelen giýdijileriň ýa-ni hasaby. Ine şu giýdijiler niýe etmeli? Ine öňünden bir ýyl öňünden ýa-ni täzir bolmaka sentýabrda, fevraldan başlap ýa-ni oktýabr, noýabrda çeldi şonu tasdiklýarlar. Gelecek ýylyň büdjetini. Mesela üçin 2020-nji ýylyň büdjetini bular ötün ýyl sentýabr, noýabr aýynda tasdikladylar. Ine şo ýerde Türkmenistana näçe pul gelmeli? Şo pullar ministrlik boýunça, sosial kömek boýunça we aýlyklar boýunça hemme zatlar ýazyly niýe etmeli. Soňunda da şol balans bermeli, profitsit bolmaly. Ýa-ni nol çykmalylar. Ýa-da egerde plus çyksa, onu hökümet suratda ýa rezerw fonda atmaly, umman nol etmeliler. Ine şu zatlary ol tasdikleýär, ýa-ni Maliýe ministrligi ýa-da Iqtisad ministrligi bile üýüşip şolary büdjet höderlerler. Kabinet ministriniň ýolbaşçysy, Türkmenistan prezidenti bulary höderleýär, bulary tasdikleýär. Şu ýerde bir belläk geçmeli da Türkmenistanyň prezidenti el ýetirmezlik ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet gurulşyny durundur. Şol hakykatdan Türkmenistanyň
meclisin öňünde her ýylyň soňunda hasabat berilmeli. Edilen işler boýunça özü ýani kabinet ministriniň ýolbaşy hökmüne, ondan ikinji ýani hasaby prezident hökmüne şol hasabat bermeli. Şonu bir etmeli. O näme diýär? Öz-özüne kabinet ministriniň ýolbaşy hökmünde her ministr hasabat berýär, şoňdan tamam bolýar. Ondan soň ýokary ýani meclisin öňüne hasabat bermeýär. Şu meclisin öňüne hasabat bermeli. Bunu metbuatda ýani çap edilmeli şu zatlar. Şu zatlar edilen sebebi bu halkyň öňüne jogap edilmeli. Ine şu zatlar belläp geçen. Mundan başga da Türkmenistanyna we saýlawlara gözekçilik, saýlawlara geçirmek we gözekçilik saklamak. Şolar gözekçilik etmek. Diýmek şu saýlawlar bolanlar şu adamlar ýani izbiratly komissiýalar bolýar, saýlawçy komissiýalary nähili işliýär, şolar ýürüýte, şo komissiýanyň ýolbaşçysy bulara ýani atçot berýär, nähili bolup geçer, nähili edýär diýip. Ine şu meclis gowy işleýän bolanmasa, bizde diktator döwlet bolmagy haky ýok. Sebebi prezident, meclis we kadiýetler hemmetiniň rollary deňdir. Indi mundan başga da bular hasabat meselesini garamak, prezidentin teklifi boýunça ýokary kadiýetiň başlygyny, prokurorun, baş prokuror Türkmenistanyň içeri işler ministrini, adalet ministrini bellemek we işden aýyrmak meseleleri tehdidler. Mesela üçin Türkmenistanyň prezidenti ine men şunu saýlajak diýip hödürlýär, meclis şonu ýa tasdikleýär ýa-da atkaz etmelýär. Ýöne gynnasak da intek Türkmenistanyň taryhynda bir ýerden oraya bolmaly. Sebebi meclis dolu prezidentiniň elindedir. Prezidentleriň. Bular meclisin başlygyny mesela üçin 2019-njy ýylda Yaramanda ýygynyň gaçyp başlanyna meclisin ýolbaşçysy hereketler ýap, meclis ýa ýygynyň saklady. Türkmenistan prezidenti özüne gelende meclisin ýolbaşçysyny aýyrdy. Hiç il haky ýok. O bir kanun jenaýat iş. Meclisin ýolbaşçysyny diňe meclis aýypdýar. Ine şonu ýani her ýeri falsifikasiýa edip aýyrdy. Indi mundan başga da döwlet bayraklaryny bermek, alaýda prezidente döwlet bayraklaryny bermek, hormatly atlar bermek, harby derejeler we tapawutlar bermek. Döwlet edaralarynyň kadalaşdyrjy hereketlerini Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyk gelýärmi, gelmeýärmi? O zatlar şu meseleleri seyretmek. Türkmenistanyň meclis we kabinet ministriniň arasyndaky düşünşmezlik bolsa, onu prezident çözmeli. Ýani prezident onuň sesi bar, ine şo çözmeli. Ol ýene bir kanuny seyredip, ýani haýsy tarapy dogry diýip şonu çözmeli. Ne şu ýaly kabinet ministriniň öz boşlugy bardyr. Indi 2003-nji ýylda meclisin köp ıhtiýarlyklaryny Türkmenistanyň prezidenti Niýazow halk maslahatyna geçirdi. Ýene de meclisin birin ýani Türkmenistanyň ikinji şahynyň ýani şahlarynyň biri, döwlet guruluşyna şahlarynyň biri meclisin haklaryny on üstünde halk maslahatyna geçirdi. Halk maslahatyna näme öz saýdy? Özem şoň ýolbaşçy. Diýmek, ýene de Türkmenistanyň ýani bütüwi zahmat edýär. Ine Türkmenistanyň prezidenti Niýazow etdi şonu. Ine şondan soň 2020-nji ýylda 14 aprelde 28 aprelden başlap, martdan başlap 14 aprelde Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Berdimuhammedow Türkmenistan döwlet guruluşyny dogry zahmat edýär. Ine şol ýani Türkmenistanyň döwletini zahmat etmek ýani tejribesi aňyrdan gelýär. Öwrünçen şular. Ya biz demokratiýa biz zat diýemdik, biz siýasata goşulamyk. Biz diýäs, aýo biz çözemdik işler. Ine biz bir zada düşünmeli. Şu toprak Türkmenistanyň topragy we onun üstünde hemme kanunlary biz gaty degişli. Her bir metri birine satylaýsa ýa beriläýse bizden bir sorap edilmeli. Ine onun üçin bizim saýlawçylarymyz var, meclis barlap durmaly. Eger meclis tapsa, şol adam jenaýaty çekmeli. Şunkuny Türkmenistanyň prezidenti çekýän ýani kararlary mesela için bir guruma bilen ýa bir edara bilen, bir firma bilen kontrakt çekýän jaý guruluşyň ýani şunu bermeli.
Oň ne meçhuri var? Biz bilmeli meçhuri ol ondan döwletiň borjy. Ne haýsy şertlerde şulara karar edildi? Owa gizlin hemmen. Bu düýünden bir kanun. Ine şoň üçin şu guluş biziňi artdyryp, Ahmetçalyk bilen ya Palimex bilen biziňi gezip ber. Dogry bir kanun. Niyazow oňa köp söýülse de her ýanky kararyna görkezilýärdi. Ine Palimex bilen şu şertnama baglanşdy. Şu şertnamaň meçhuri $110 milyon ýa ýene zat diýip şol nämen esatyna baglanşdy diýip düşündürüş berilýärdi. Bu bolsa hiç düşünüşüm ýok. Sebäbi bu türkmen halky, mejlis, döwlet gurulşy bu bir bandit. Ünsemer bakmakda. Indi ondan soň ýanky ıhtiýarlary geçen soň 2008-nji ýylda Türkmenistanyň täze prezidenti Berdimuhammedow konstitusiýany çalışanyna ýene ýatyrýar şonu halk maslahatyny. Ol ýene kanunlaşdyran bolýar, reformator bolýar, 3 tane internet kafe açyp men internet açdym diýen bolýar. Aýgyra adyj kanunlaşdyrjak bolýar. Özüne reformator bolup halkyna ýanky ýaşylyk edip bütün dünýä jemgyýetçiliğiniň öňüne ine men diktator däl diýip görkezjek bolup ýanky hereketler edýär. Soň ýene bolsa da ony ofitsialna ýanky kanun esasyna etmen öz dil görkezmesi bilen ýanky bu ýene de döwletimiz basyp alýar. 2013-nji ýylda ýanky mejlis bir partiýaly hemde hem yerlerde Demokratik Partiýasy ýanky öňkü Kommunistik Partiýanyň vekili bolansoň 2013-nji ýyldan başlap bular köp partiýalyk edýärler. Şu mejlisiň saýlawyna gatnaşyp biljek adam köp partiýalar bolmaly sebäbi bütün dünýäde mysal üçin beýlik Sowet döwletlerde 92-den başlap köp partiýalar bardy. Bizde 2013-nji ýylda ýanky bir partiýa mejlisiň saýlawlaryna gatnaşyp biljek adam bir partiýa, onuň öňkü Kommunistik Partiýasy, häzirki Demokratik Partiýanyň vekili bolýar. Başga adam gatnaşyp bilmekdi. Şonuň üçin ol bir nähili ýapyk gurulmaýan da, ol bir öňünden ýanky nimeler diýär, öňünden telefon edilen gurulma. Sen näme etjek bolsaň öňünden telefon edýän, baranda eýan taýar. Şol ýaly ýanky gurulma bolýardy. Ine şol ýaly 2013-nji ýylda köp partiýalyk ruhsat edildi. Mejlise gatnaşan saýlawçylar beýlik partiýalardan bolýardy. Şol ýerde senatçylyk we telekeçilik partiýasy goşuldy. Jemi bir partiýa däl, iki partiýa boldy. Ondan başga da ýanky jemgyýetçilik, syýasy we jemgyýetçilik gurulmalary goşuldy. Türkmenistanyň aýalar birleşigi goşuldy. Mahtumul adyna ýaşar gurulmasy kabul edildi. O diýmek şol agzalan gurulmalardan saýlawçylar ýanky mejlise girmegi kabul edildi, ruhsat berildi. Ine şu 2013-nji ýyldan bäri bular bütün dünýä hawa bizde öňkü ýaly bir partiýa däl mejlise beýlik adamlaryň gatnaşyp bilýär diýip ýene de döwlede bütün dünýädäki döwletler arlap, bütün dünýä jemgyýetini arlap ýanky öz kezapçylygyny dowam etdirdi. 2018-nji ýylyň martynda 25 martda mejlis ýygy derli saýlaw geçirildi. Şöyle 125 adam saýlandy. Şo saýlawda 25-nji sentýabrda kabul edilen täze konstitusiýasyna halk maslahaty ýene saýlawa giýirildi. O diýmek näme? Ýene de bir ýanky bir kanun bir halk maslahaty diýip bir täze bir hökümet gurulmasy düzüldü. Ine oňa öňkü ýaly ýanky ýaşullar zatlar gatnaşyp başlady. Sebäbi 2018-nji ýylda inni soňky 2017-nji ýyllaky bolan prezident saýlawlary geçen soň bu näme pikir edýär? Men şu gurulmany döretmesem, şu gurulmanyň üstüne özüme ömürlük alyp bilmesem, men mejlisiň üstüne alyp bilemok, sebäbi mejlisiň haky ýok. Diňe halkdan çykan bir halkyň sesi diýip bir halk maslahatynyň adynyň öňkü türkmen başy eden ýaly özüne türkmen başy adaldy, 5 tane gahrman boldy, ýanky 5 gede gahrman boldy şu halk maslahatynyň üstünden we ömürlük prezident boldy. Ine şunu täzeden başlady. Sebäbi inni bu anyk belli 2024-nji ýylda ýene bir
Men döwünje gerek saýlansam, onu adamlar düşünmedi. Men ömürlük bolaýyn. Şu saýlanmalarym gerekden näme diýip şu halk maslahaty saýlady. Ondan soň muny bütün dünýä jemgyýeti tanqid etdi ýene. Öňkü prezidentiň öňkü tehnikasyna, öňkü korrupsiýon tehnikasyna ýene siz geldiňiz diýip buny pikir edip 25 sentýabrda 2020-nji ýylda şu halk maslahaty mejlisine sokup mejlisiň hemme ihtiýarlyklaryny ýokary berip diňe kanun dörüji ihtiýarlaryny goýup şonu mejlisi ýanky milli geňeş edip iki bolup ýokarky palata halk maslahaty aşaky palata diňe kanun taýýarladyjy ýanky palata etdi. O diýmek mejlisiň hemme haklaryny aldy. Men näme şöyle aýdýan halk maslahaty bir kanun gurumu. Ine halk maslahatynyň wekilleri näme olar spesialistmi kanun boýunça. Kanun ýanky kanun taýýar bolandan soň ýokary halk maslahaty kanun proýekti çykanda şonu tasdiklamana olar näme spesialistmi? Ya olar akly diýen şu zatlar. Ol diňe mejlise ýürüýte ýanky deputatlar, saýlawçylar konkurensiýa hasabyna özi bilen çekleşip ýanky beýleki ýürütilişdirilen ekspert ýuridik gurumlar bilen işläp, adalet ministrliği işläp, gowumuny bilip, ine şolar kabul edilýär. O ýokarkylar şu dokumentler çyksa bunu düşünýär. Şu kanunlary. Şu kanunlaryň ýanky soňu näme bilen bitorar, niýeden gelýär we näme berýär halka, ýa-ni näme berýär döwlete, onu düşünen o. Şonuň üçin şu ýürüte saýlatdylar, ýanky umum ýolbaşçy, häzir halk maslahatynyň ýokarky palatanyň ýolbaşçy Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçy prezident Berdimuhammedow. Diýmek şol näme diýse şular tasdikleýär awtomatik ýagdaýynda. Ine iki tarapdan kontroly aldy mejlisi, haklaryny aldy. Ine şu ýaly Türkmenistanyň taryhynda mejlisiň roly ýa-da saýlawçylaryň roly nola getirildi. Men şu öpleşimde sen näme şu zatlary düşündirýän? Sebäbi şu mejlis prezident haçanla kanun bolan ýagdaýynda turup şoňa durup bilýän ýanky gurumy ýürüýte halkyň tarapyndan saýlanan gurumy. Onuň ýanky ýerine ýetirişi hökümet bilen mejlisiň ýanky ihtiýarlyklary deňdir. Ine şonuň üçin ine şu bir kanundatlar bolup geçýär Türkmenistanyň ýurisprudensiýasyna, Türkmenistanyň ýuridik taryhynda soňky 30 ýylda ine iksan prezidentler diňe bir kanun hereketler edip konstitusiýany bozup ýama diňe öz bähfitlerini gorak gelýär. Ine şonuň üçin bizde 30 ýyldan beri hiç hili ütköşüklik ýok. Hiç hili gowulaşyk ýok. Hiç hili ýanky baxtlyk ýok. Biz baxtly durmuşa urup duranda sebäbi ünsürip gelýän bolsaňyz prezidentler we hökümetdäki işleyen ýokarda ministrler diňe baxtly durmuşa barýandyr, ýöne ministrler baxtly durmuşdan soň türmäge barýar. Diňe prezident Jadan Hramow baxtly durmuşa şunuň maddi we hil ýagdaýy diňe gowulaşyk diýe halkyň bolsa peselik diýär. Näme sebäbi şular döwlet guruluşlarynyň konstitusiýon hukuklaryny ýanky döwlet guruluşyndaky hökümetleri ýerine ýetirişi hökümeti, kanun dörüji hökümeti we kadyetlerin hökümetlerini ýanky manipulasiýa edip haklaryny alyp bir adama geçirýär. Ine şonuň üçin bizde adaletlik ýok, bizde kanunçylyk ýok, bizde bikanunçylyk we bizde korrupsiýa. Hormatly adamlar, men size näme şu zatlary düşündirýän? Sizin düşünjeňiz, sizin bizim jemgyýet bilimleriniz öserýär. Haçan jemgyýet bilimleriniz ösen ýagdaýynda biz şu bilen başlap çat ýagdaýda Türkmenistanyň diktatoryny aýyp bilerdi we täze Türkmenistan döwletini urup bilerdi. Egerde biz diňe diktatory ýyksak, biz soň näme etmeliligini bilmez. Biz kimde gowy, kimde erwetdigini bilmez. Biz şu adam näme hödürlýär, bu adam näme hödürlýär, onu tapagy bilmez. Ine şonuň üçin biz şu bilen başlap ösmeli. Bizim jemgyýet ösüşimiz, bizim siyasi ösüşimiz, politik taýdan biz gatyň ösmeli. Näme başga döwletlerde politik taýdan bir soraw berseň sen bilen ýa çekleşip düşündirip bunyň bilimleri gatyly.
Misal üçin Fransada Macron bir kanun karar etdimi, ya bir görkeme berdimi, derrew o ýerde bu ýerde adamlar ýygnanyşyp miting protest geçirýär. Derrew. Näme geçirýär ya, olar düşünýär şoňa diýen zadyny we şoň ýalňyşlygyny bilýär. Oňa senadam çykýar, beýleklerim çykýar. Ýani şonda da öýler halk bolup çykýar. Üçüncü güç bol. Esasy güç bol. Ya da Fransaň senadyna seredim. O ýerde ýani Türkmenistanyň prezidenti Bikanyň bir zat diýende hemme saýlawçylar aşağı serilip ýazyp oturan o. Olur gülküşda. O ýerde ýani Macron çykyş etsin, prezident çykyş etsin ya birinji ministr çykyş etsin, tanqid edip onu çüýleýärler şöyle. Ine şu çüýlen soň olam ýazyp alyp, täzeden ýani ýerine ýetiriş hökümetiň meýilnamalaryny ýani korrektirowka edip ýene gelýärler, şolardan ykhtiyarly almaly. Ine şu ýaly ýani din agramlyk bolýar. Häzir din agramlyk ýok Türkmenistanda, kanun ýaratynda. Hemme Türkmenistanyň döwlet guruluş şaklygyň din agramlygy ýok. Häzir şeýle. Türkmenistanyň konstitusiýasy şeýle, onuň bir adam iň üstüne galynyp pesdi. Ine şu ýaly bizde ýani bizim döwlet guruluş sistemamyz bozulýar. Mysal üçin siz bir Mercedes alňyz. Ine şular Ýewropanyň konstitusiýasyny alýar. Kop edip. Ine siz bir Mercedes alňyz. İçinde motoruny aýryp iýde goýup, tekerlerini motorunyň derine goýup, hemme daha şeýle bulaşdyrsaňyz, maşin ýörermi? Ýok. Ine şular şeýtler. Şu Ýewropanyň konstitusiýasyny alýar, bizim Mercedes alşymy ýaly. İçinde hemme daha bolup söküp bir gibrit bir adam şeklinde ýok, bir gibrit ýasap, ine şonu öňe sürjek bolýar. Ine şoň üçin bizde Türkmenistanyň kanunlary ýörenok. Bizde edaranyň arasynda düşünşmedik ýok. Bizde ýani kanun çykarjy gurulmasynyň arasynda, hökümetiň arasynda we ýerine ýetirişiň hökümetiň arasynda hiç biri ýani çekilişik ýok. Din agramlyk ýok. Diňe bir ýerde din agramlyk bar, din agramlyk däl, ýokary ýani haklar bar. Onuň Türkmenistan prezidenti, aparat prezident we ýani kabinet ministri boldy. Ine şolar öz huzur kärhanasy ýaly döndürýär Türkmenistany. Türkmenistan halkdan saýlanan adamlar, saýlawçylar, meclis we ýerine ýetiriji hökümet indi halk gelmesi diýerler we kadiýetler din agramlyk edip ýani gitmeli ýöne şunu bozup dine hususi kärhana edip olam Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň hususi kärhanasyna döwni. Ine şundan soň hususi kärhana paçalar geçilýär. Ine hormatly vatandaşlar, men size meclisiň nämedigini, onuň roly, edýän iş we onuň ýani ediljek işlerini size düşündirdim. Ine şu meclisi bular manipulasiýa edip, içine halk maslahaty alyp, bulaşdyryp konstitusiýany bozup, täzeden ýazyp, söküp, diňe bir adam bähbili üçin edip gelen zatlar size düşündirdim. Ine bolsa siziň soragyňyza jogap bereýin. Ýani şu videoň aşagyna aky. Eger de soragy bolsa, häzir men size şoňa jogap bereýin. Murada, ine Ruslan Muradow ýa-da nähili pikir edýäňiz, häli täze Türkmenistan gurulsa, daşa ýurtdaky türkmenler bilen gatnaşyp ýola goýularmy? Hökman dowratda. O bizim vatandaşlarymyz. Eger de siz ýani Afganistanyň, Iranyň ýa başga döwletlerden Türkmenistanlylar diýseňiz, olar bilen gatnaşyp gurulur. Sebäbi Türkmenistan bütün dünýädäki türkmenleriň merkezi. Mysal üçin serin İsrail. O bütün ýani ýewreýleriň merkezi. Amerikada ýewreý bolsun, beýleki ýewreý bolsun, İsrail'in Amerika'daki ýani esasy maksatları şu ýerdäki ýewreýler amala aşaýarlar. Näçe biz öz türkmenlerimizi gorlamaly. Bize de kömek eder. Bir ýerde bir zat bolsa, şonuň döwletine bular ýani diaspora borup açyk batyş edip, görkezip bize kömek eder. Biz näçe öz türkmenlerimizi daşlaşdyraly. Ýöne Türkmenistanyň grajdanyň öz kanunlary, haklary bar we beýleki raýatyň öz kanun haklary bar. Olary bulaşdyrmaly. Miraly Gargumly. İstanbulda anketa geçirilýän halk arasyna MK şonu görüşüňiz diňe ýürüş etmeligini. Biz ýapyk konferensiýa geçirdik. Ýani Türkmenistanyň demokratik ýoluna barýan hemme
adekvat opozisyon güýçleri ýygnap biz ýapyk konferensiýa geçirdik. Birinji eýem ikinji boldy. Şu ýerde biz maslahatlaşýar. Biz birleşip näme etmeli? Ine mysal üçin soň konferensiýada DWT şeýle teklip berdi. Biz 1 aprelden başlap, aprelin başyndan günne hemme opozisiýonlar çykyş edip 1 maýda hemmeleri köçe çağırıp 9 maýda Ýemiş bayramyny tamamlar dip şeýle maslahat berdik. Ýöne bizim ýurtdaşlarymyz, beýlik partiýalaryň liderleri, beýlik hereketler, jurnalistler we ýazyjylar bizi gorlamady, sebäbi halk yntyk taýýar däl, üstüne işlemeli diýip aýtdylar. Biz olaryň karary bilen ızalaşdyk-da şo netije geldik. Şoň üçin biz häzir halkymyza düşündiriş berip, ýuwaş-ýuwaşdan taýýarlap, haçan halkymyz egerde taýýar bolsa, onu biz hökman bir DWT däl, front bolup, hemmemiz öňe gidip, her kim öz agalaryny, öz çykyşlaryny edip adamlary köçe çağırıp, şu rejimi ýykmagy çağırdy. Indik soru Ahmet Tanýaýa Murad türmeden çıkış var mı? Habarınız var mı? Türmeden çıkış yok. Ýöne türmedäkiler habarly bizim edýän hereketlerimizden habarly. Olar birinji habar alanyna gaty sürpriz boldular. Bu ýaly hereketlerim bar ekenini ýöne häzirden başlap habarly. Max Murat Kurbanow Türkmenistan diktaturasynyň diýeli döwlete bergi uly mukdarda berilermi ýa-da wapşe bergisiz bolarmy Türkmenistan? Siz nähili düşünýär? Serdim. Türkmenistan 30 ýylla bergetdi. Niyaz Paşady Berdimuhammedow dowam etdi. Şu gününe şoň hakyky bergisi belgisi ýok. Soňky gepleşigine 13,8 milliard diýdi. Ýöne ol bergi mysal üçin wagt giren bergi bolmagy mümkin. On ýanky ýygydan bergisi ýa-da möçberiniň dogry bergisini möçberini biz bilemedik. Şoň üçin Türkmenistan statistikasy gizlin. Türkmenistanyň prezidenti gizlin işleýär. Gizlin kararlar berýär, gizlin görkezmeler berýär. Biz bilmedik zadymyzy aýdymlat. Ýöne men size bir zat aýdym. Şol 30 milliard bolsun, 20 milliard bolsun, 10 milliard bolsun, 40-50 milliard bolsun. Biz baranymyzda force majeure döwrýär. Force majeure döwrände kime bergidar edaralar, gurumlar, döwletler bolsa çağırýar da aýdylýar. Ine döwlet agdyrşy boldy, döwlet çarşy boldy. Şu ýerde force majeure. O diýmek näme? Şu bar bergiler bir periodda 5-10 ýylla zamoroz edilýär, durdurulýar. Ine mysal üçin hemme bergiler durdurulýar bir wagtda. Hiç ýyl bergi hiç sada tölenýär. Ondan ýuwaş-ýuwaşdan her bergi boýunça analiz edilip, öwrenilip, şu hakyky bergimi, hakyky bergi dämi? Ya çişirilen bergimi? Näme aldy, nähil edildi? Jenaýat işler kim jogap bermeli? Niýeden şo pullar gaýtyrma öwrenilip, onuň grafigini, planyny berýär. Bir jana möçberini tetkikleýär we egerde adatmaly bolsa adatlaýar we şonuň grafigini berýär. Ine mysal üçin indiki ýyl şunça berilýär, soňky ýyl şunça, her bergi boýunça planlar edilip berilýär. Başga bir bergiler bar, firmalaryň bergileri. Ol hökümet möçberine hatawa alınmadyk bergiler. O zatlar dine kanadetlerde çözülür ve şolar. Ýöne hökümetiň bergisi, beýlik döwletlere ol men diýişmeýär ediler. Başga soru bolman soň şunuň bilen men çykyşymy bitirýän. Hormatly watandaşlar, beýik türkmen halky, roza aýlaryňyz kabul bolsun. Bar dilegleriniz, bar Allah'dan edýän niýetleriniz kabul bolsun da ýerine ýetsin. Şunuň bilen men çykyşymy bitirýän. Beýik türkmen halkym diňimi biz hökman suratda ýeňeriz. Sag bolun.